Türkmenistanyň halk suratkeşi Durdy Bayramow çagalyk döwrüni ýetimler öýüne kynçylyklar içinde geçiren. Sunugata höwesi uly bolan Durdy Bayramow Ilaytada ýagta epes bolan çagalary köp kömek ederdi. Olar bilen günni geçirip türkmen halk erteklerini bile okamagy gowurardy. Durdy Bayramow watan söýüji bolup, watanyny janyndan edid görmegi çagalara öwrederdi. Kanada döwletiniň Toronto şäherine yerleşen Durdy Bayramow adynaky muzeýine döreden eserleriniň ene topragymyzy, türkmeniň milliligini we çyňur sunugaty görüp biler. Bizim bu proyektimiz Durdy Bayramowyň ýagty hatyrasyna bagyşlanýar. Türkmen halk erteksi Büwünjik. Bir var eken, bir ýok eken. Bir büwünjik, bir dalajyk, bir böwrejik var eken. Bularyň üçü dost bolup, bir ýana gezmäge gidipdir. Barýakalar olaryň ýollaryndan bir suwly ýap çykypdyr. Bular bu ýapdan büküşmeşek, bükmekde ýygy alany iýmeşek edýärler. Öňürti büwünjik bükker, püp edip honna düşýär. Ýygynden dalajyk bükker. Onuň aýagy suwa degýär. Böwrejik bolsa büküp, jülp edip suwa gaçýar. Büwünjik bularyň ikisini hem lak-luk atyp gidiberýär. Gidip barýaka, onuň öňünden bir garga çykýar. Büwünjik oňa, gargaçyk, seni iýeňeýinmi? diýär weli garga. Sen meni iýjek bolsaň, çünküm bilen garnyňy ýararyn diýär. Onna büwünjik, tak etdim, dalag ýedim, pök etdim, böwrek ýedim. Seni nämejik diýip onu hem lak-luk atyp gidiberipdir. Barýaka onuň öňünden eşeklice, garryja baba çykypdyr. Büwünjik hem oňa, eşeklice baba, seni iýeýeýinmi? diýär weli babajyk. Iýjek bolsaň, eşek taýagym bilen urarna garnyňy ýaraýaryn diýär. Onna büwünjik, tak etdim, dalag ýedim, pök etdim, böwrek ýedim, gagyllap oturan gargany ýedim. Seni nämejik diýärdi. Onu hem lak-luk atyp gidiberýär. Büwünjik ýene gaýşaryp gidiberipdir. Onuň öňünden turumlyjy maýa çykypdyr. Büwünjik oňa garap, maýajyk, seni iýeýinmi diýipdir. Onna maýajyk, sen meni iýjek bolsaň, dawanym bilen garnyňdan basyp ýaraýaryn diýipdir. Büwünjik ýene kikir gülüp, tak etdim, dalag ýedim, pök etdim, böwrek ýedim, gagyllap oturan gargany ýedim, eşeklice babany ýedim. Seni nämejik diýärdi, maýany lak-luk açypdyr. Ýene barýarka onuň öňünden aşa oýnap ýören oglanlar çykýar. Büwünjik olara, Oglanjyklar, sizi iýeýinmi? diýär. Oglanlar bolsa, eger sen bizi iýjek bolsaň, kinimiz bilen urarsa, garnyňy ýarar diýerler. Büwünjik olara hem tak etdim, dalag ýedim, pök etdim, böwrek ýedim, gagyllap oturan gargany ýedim, eşeklice babany ýedim, turumlyjy maýany ýedim. Sizi nämejik diýip, bolary hem lak-luk atyp gidiberýär. Ýene gidip barýarka, öňünden suwa barýan bir topar gyýyz duşylýar. Büwünjik, gyýyzlar, sizi iýeýinmi? diýär. Onna olar, eger sen bizi iýjek bolsaň, küýdämiz bilen urup, garnyňy ýaraýarys diýerler. Büwünjik, tak etdim,
dala giydim, pök etdim, böwre giydim, gagylap oturan gargany idim, eşeklice babany idim, torumlyjy maýany idim, 10 oglany orar idim, sizimen nämejik diýip bulary hem lak atyp gidiberýär. Ýene gidip barýarka, öňünden bir kerwen çykýar. Böwünjük olara hem sizi iýäýinmi diýär olar. Eger sen bizi iýjek bolsaň, urup öldüräýär diýerler. Böwünjük olara hem tak etdim, dala giydim, pök etdim, böwre giydim, gagylap oturan gargany idim, eşeklice babany idim, torumlyjy maýany idim, 10 oglany orar idim, 40 gyýdyk garar idim, sizimen nämejik diýip olary hem lak atyp gidiberýär. Ol gidip barýarka, bir garryja mamanyň çatmasynyň üstünden barýar. Garryja mamaňa "Wah ey oglum, gaýsar bolupsyň, sen ýatyp diýinjiň al. Men saňa bir ýaglyjy kömeç pişirip bereýin" diýipdir. Böwünjük ýetýär. Garryja mama bolsa gazagasyny otda gyzyryp ýagşy gyzaran soň böwünjügiň garnyna basýar. Böwünjük tas edip ýarlyar bolýan. Böwünjügiň ýuwdan adamlarynyň hemmesi çykypdyr. Olar berenişip "Sag bol garrene" diýişip çykyp gidiberýärler. Şeýdip garry mama bütün canlary açyk böwünjükden diýinip arkaýynja ýaşa beripdir.